أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, awwaly bilen 18 müň älemiň terbiýeçisi bolan Allahu tebarek we taalaga Rabbymyza hamd senalar bolsun, bihasap hamd senalar bolsun we ýaradylmagymyzyň sebäpkäri ol serwer kainat, serdar alem, Pygamberimiz Muhammed Mustafaýa salatu selamlar bolsun. Onuň älinden, ashablaryndan, Ümmetlerinden Allahu Tealanyň özi razy bolup, rahmet eýläp razy bolsun we Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem şefaatyna nail eýlesin. We biz bendeleri-de ajiz, ejiz bendeleri-de ümmet Muhammediden aýlandyrypdyr. Hamd senalar bolsun. Hakyky ümmet Muhammediniň bolmalysy ýaly ýaşamaklyk nesip eýläp, kyýamat mahşer gününde bizi-de rahmet eýläp razy bolup, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň Şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, geçen iki jumgamyzda kyýamat mahşer gününde Allahu tebarek we taalanyň biz bendelere nähili güne düşjekligimizi, şol kyýamat mahşer gününde biziň halymyzy, ýagdaýymyzy Ökünjekleriň nähili adamlardygyny, nähili ýagdaýda ökünjekdiklerini we haýsy iş eden adamlar ökünjekler we haýsy iş eden adamlar-da Allanyň rahmetine duçar boljaklygyny Allahu Tealanyň özi Jäsiýe surasyndan size habar beripdik we käbir hadys şerifleri ýagny biziň imanymyzyň ýedi şertiniň ýedilenjisi wal ba'su ba'dal maut ölüp ölenimizden soň ýene-de haşr edilinip direliljek günümize ynanmaklyk wajyp. Ýani ýedi farz Allanyň imanyna ýedi sanak buýurýan zady Allanyň birligi, barlygyna ynanmak, perişdeleriniň berhaklygyna, pygamberleriniň barlygyna, hakyky Allanyň Resulydygyna, Adam aleyhisselamdan tä Muhammed aleyhisselam çenli we kitaplaryna, ýani Zebur, Töwrat, Injil, Kuran we öňki pygamberlere käbir kagyz görnüşinde ugradylan kitaplaryň Allanyň kelamydygyna ynanmak we şul ýaşaýşyň, şu dünýäniň ahyrynyň barlygyna ynanmak we kadarymyzda haýr-u şer işiň Alladandygyna ynanmak we ölüp ölenimizden soň direlmeklige, direlip ebedi ýaşaýşa barmaklyga, ebedi ýaşaýyşda ýa jennet ýa dowzah, Allanyň rahmetine duçar bolup, Allah Allah Taalanyň et diýenini edip etme diýeninden gaçan, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemiň et diýenini edip etme diýeninden gaçan bendeleriň Allanyň rahmetine duçar boljaklygy we Allanyň diýenini etmedikleriň we Allany inkär edenleriň dowzaha gitjekliklerini, ýagny şol kyýamat mahşer gününiň barlygyna ynanmaklyk farz. Imanymyzyň ýedi şerti. Şu ýedi zadyň birine ynanmadymy, onuň imany saglam doly hasap edilmeýär. Eziz jemaat, indi bu günki jumamyzda-da inşallah şol kyýamat mahşer gün baradaky wagyzymyzy jemlemeklikçi hadys şerifler bilen Pygamber aleyhissalatu vesselamyň aýdan hadyslary bilen dowam etmeklikçi Owalan size ýatlatmaklykçy eziz jemaat, hakykatdan hem hasap edip dürli-dürli bolýar. Ýagny kyýamat mahşer güni aňsat boljak, kyn boljak, gizlin boljak, äşgär boljak, kime sylagly boljak, kime masgaralamakly boljak. Ýagny kimiň Allah Taala fazly kerem etjek. Garaz, adalat bilen Allahu Teala biz insanlary hasaba, soraga çagyrjak. Ana şol gün şol günüň mahiýetini şeýle aýdypdyr Lukman diýilen alym adam, "Wa qala Lukmani" Lem aqif fi hisabil atfali wal mejanin we ahlel fitrati ala nass sarihin. En şol Lukman diýlen adam aýdypdyr, Men kitaplarda diýipdir, kän kitap okan alym, Allah rahmet eýlesin, çagalaryň birem mejnunlaryň we birde iki pygamberiň arasyndakylaryň hasaba çekilenini görmedim diýipdir. Mejnun diýen däli, akyly bolmadyk adamlar we belagat ýaşyna ermän, entek namaz ýaşy buýrulman dünýeden gaýdan ýaş çagajyklaryň hasaba çekilenini hasaba çekilýänligi barada habar hiç bir kitapda görmedim diýipdir. Ýagny olar hakykatdan hem Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadys şeriflerine görä-de hasapsyz hesipsiz jenneti. Indi Meratibul mewsiki Indi kyýamat mahşer gününiň haly tabry sekiz görnüş boljak. Sekiz görnüşden sekiz sany zat bolup geçjek kyýamat mahşer günü jennete we dowzaha girmezden owwal. El-ba'su, thummel haşru, thummel kyýamu li rabbil alemine, thummel ardu. Eý temyizi kullu nebiyyin bi ummetihi, thumme tetayuru suhufi, thumme ahuduha bil eymani ve'ş-şimaili, thumme sualu ve'l-hisabu, thummel mizanu. Ýagny, Kyýamatda durulýan ýerleriň birlanjysy direlmeklik. Ilki bilen direldiljek adam. Biz ynsanlar Adam aleýhissalamdan tä ki şu günümize şu günden kyýamat ahyra çenli boljak hemme erkek insan hemmesi direldiljek. Ikilenji boljaklar haşr, magşar güni. Düzenleniljek. Üçülenjisi älemleň Rabby üçin dik durmak. Allahü Tealanyň özi bilen hasap-hesip ediljek. Her kim Allah Tealanyň özi bilen sorag-jogap etjek. Allah üçin dik durmaklyk dördülenji ediljek zat araz diýýär. Ýagny her bir pygamber öz ymmaty bilen saýlanyp topar-topar bolup her pygamber öz ymmaty bilen bir ýerik üýşjek. Bäşilenji boljak zat sahypalaryň uçup gelmegi diýýär. Ýagny sahypalar diýýäni biziň hasap namaýy agmalymyzdaky depderlerimiz, sogap günä ýazylan depderlerimiz her kimiň eline getiriljek diýdigi, şol uçup geljek diýdigi. Altylanjysy sag eliň we çep eliň bilen amal depderiňi almak. Häzir hadys şerifde-de gelýär. Takwa adamlaryň hasap depderi sag tarapyndan öňünden beriljek, günäkär adamlaryňky çep tarapyndan beriljek, gün dowzaha äkililjek, sorag edilmän äkililjek kafirleriňki-de arka tarapyndan göwsüni deşip beriler diýen. Nauzubilla Allah görkezmesin. Ýedilenjisi, sorag we hasap, hesip. Indi şo eliňe amal depderiňi alaňdan soň okajak sen, näme sogabyň bar, näme günäň bar, indi şolar hasap sorag ediljek. Näme üçin muny etdiň, näme üçin muny etmediň diýip, hasap-hesip ediljek, soraljak senden. Sekizilenjisi, mizan, ýagny amallaryň terezide çekilmegi. Nebi Jemal şu zatlar bolandan soň, Allahyn Tebareke Teala halaýygy Arafat meýdanynda jemläp, hemme adamlary, ýaňky aýdylan adamlaryň, Adam aleýhissalamdan tä kyýamat ahyra çenli, hemmesini jemläp, hasap-hesip etmekçi bolanda, olaryň kitaplary bu dünýäde eden ýagşy amal işleri diýe ýazylan depderler garyň ýagşy ýaly ýagjak, her kim eline howadan aljak depderlerini. Şonda Allahyn Tebareke Teala Allanyň buýrugy tarapyndan bir gygyrujy perişde gelip gygyrjak. Näme diýip gygyrjak? Şu sözler aýdyljak. Indi her kim ýaňky sekiz sany görnüş zatlary boldy, her kim aýak üstünde dur, hasaby başlamaly. Her kimiň hem name depderçesi eline garyň ýagşy ýalak geldi. Her kim howadan garyň ýagşy diýip ýagyş däl-de gary mysal getirmegi, gar gelende belli bir dänejigini eliň bilen tutup alybilýärsiň şeýdip. Eliňe gonduryp bolýar. Her kim öz nama depderini tanajak-da, eline aljak. Ondan gygyrujy melekler, perişdeler gygyrjak. Ýa fulanu, huz kitabeke bi ýeminike, we ýa fulanu, huz kitabeke bi şimalike, ýa fulanu, huz kitabeke min warai zahrike. Fela ýekdiru ahadun en ýe'huze kitabehu biýeminihi illel etkiýâ'u ýu'tûne kitabehum biýeminihim vel eşkiýâ'u bişimalihim vel küffâru min werâi zuhûrihim. Eý pylanyň ogly pylany, kitabyňy sag eliň bilen al diýiljek. Käbir adamlara. Indi kitaby howada gelýär-ä. Sag eliň bilen al diýiljek. Kimler takwa adamlar? Käbirlerine, Eý, pylanyň ogly pylany! Kitabyňy çep eliň bilen al diýiljek. Eýle entek mizana erkilmänkä haýsynyň günäsiniň känligi, sogabynyň känligi belli boljak. Kime sag tarap sag eliň bilen al diýildimi, diýmek sogaby kän adamlar. Kime çep eliň bilen al diýip buýruk berildimi, ol näme? Her kim haýsy elinden aljagyny aljyramak ýok, perişdeler saňa aýdyp durjak. Günäkärler çep tarabyndan aljak. Ýene-de, Eý, pylanyň ogly pylany, kitabyňy arkaňdan al diýiljek. Kimler? Allany inkär edenler. Allany inkär edenler diýlende diňe kafyrlar, ýagny Alla ýok diýenler, ateistler diýip düşünmäň eziz jemagat. Allanyň açykça buýran, halal eden zadyna halal däl diýip bilýän adamlar, halaldygyny bilip, şoň haýyrly zatdygyny bilip, We Allanyň arak ýaly we ýa şuňa meňzeş tirýek geroin ýaly haram eden zadyny ýok bul haram däl diýýän adamlar-da kafir hasap edilýändir. Allanyň buýran zadyna boýun bolmaýan we Allanyň haram edeni haram bilmeýän adamlar, haram däl diýibilýän adam hem kafir hasap edilýändir. Nauzubillah. Eý pylanyň ogly pylany sende arkaňdan al diýiljek. Indi sag tarapyndan kitabyny alanlar diňe takwa adamlar, olaryň kitaplary sag tarapyndan berler diýýär. Betbagtlaryňky çep tarapyndan, kafirleriňkam arka tarapyndan. Indi we kezalike nasu fil muhasabati ala salas tabakati. Ýani şeýle adamlar hasap hesipde üçe bölünýär. Üç bölek adamlar boljak. Tabakatun yuhasabuna hisaban yasira we humul etqiya'u. Hadis şerif näme? Birinji bölüm aňsat ýeňil hasap hesip ediljek adamlar. Ýeňiljek, kän şiddet kynçylyk görjekler, olar kim? Takwa adamlar. Takwa diýeni diýjemaz bir çüňke geçirip Men Allahdan gorkýan diýip titräp oturan adama gorkmaklyk, takwa sözi ittekullah, Allahdan gorkuň diýýär Allah tebaraka taala. Ýani Allahdan gorkýan diýmek, Allahdan gorkmak bir çüňkelejik titräp men Allahdan gorkýan diýmek däl. Allahdan gorkmak, takwa bolmak, Allahnyň halal eden zadyny Allah şuny maňa et diýdi diýip Allah rızasy üçin etmek, We Allanyň haram eden zadyny, Allah maňa şu zady etme diýdi, şu zady etsem Alla närza bolar diýip, Allanyň närzalygyndan gorkup gaçmak ana şu takwalyk şu. Takwa adamlar Ha, we tabakatun yuhasabuna hisaban şediden thumma yuhlakuna we humul kuffaru. Ikilenji bölüm agyr güýçli hasap ediljekler. Gaty şiddetli kynçylykly, masgaralamakly hasap-hesip ediljekler, olaram soňam heläk bolýarlar diýýär. Olar kimler? Kafyrlardyr diýýär. Üçünji, we tabakatun yuhasabuna we yunaqishuna thumma yunjuna yunjawna we humul usatu. Üçülenji bölüm hasap-hesip edilýär, sorag-jogap ediljek olar. Çekeleşecekler. Häzir uzynrak hadys hem gelýär inşallah. Sorag-jogap etjekler, etdim, etmedim bilen çekeleşjekler. Soň hapa halas bolarlar. Allah'yň rahmetiniň netijesinde halas bolarlar. Olar hem günäkärlerdir diýär. Hadys şerifde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär bu barada? La tezulu kadama abdin ýewmel kyýameti min beýne ýedillahi teala hatta hatta ýus'ele an arbaati eşýain an umrihi fima afnahu we an jesedihi fima ablahu we an ilmihi ma amile bihi we an malihi min eýne iktesebehu we fima anfakahu anfakah Indi, kyýamat, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Kyýamat gününde diýýär, dört sany zat diýýär, soralýança bendäniň aýagy Allah Taalanyň ýanyndan gymyllamaz diýýär. Dört sany zatdan sorag edilýänçä bende hiç bir ýeri byknamaz diýýär. Birlanjysy soraljak zat, gowy belläň eziz jemagat. Ömrüňi näme bilen geçirdiň diýiljek. Asyl ömrüňi belagat ýaşa ýetip, ölinçäň nämä sarp etdiň? Söwda-satyga sarp etdiňmi? Hah, hawa, söwda-satyga sarp etdim. Söwdaňda Allanyň buýruşy ýaly zekatly, sadakaly, halal, adalatly, terezide dogry bolduňmy? Sorag ediljek. Yzy uzyn diňe olar soralyp geçiriljek däl. Ikilenji, bedeniňi nämä ulanypdyň? Haram işlere ulanyp durmy, halal işlere ulanyp durmy? Üçülenji, ylmyndan nämä amal edipdir? Wagyz-nesihat etdiň we ýa ylym okadyň we ýa juma namazyna gelip, wagyz diňlediň, şu-da ylym. Bir zat bildiňiz, ylym öwrendiňiz. Şondan näme amal edip bildiň? Hemmäňden soraljak. Dördünji, malyňdan sorarlar diýýär. Ýagny, nireden gazanypsyň? Hawa, onuň gazanyp Allah Taala yrsgal ihsanat edensoň, bereket berensoň, ony nämä sarp edipsiň? Ana, şu dört zatdan soralman bende Allanyň ýanyndan hiç ýerik bitnamaz diýen. Ne dowzah, ne jennet. Şu dört zatdan ägä bolmaly. Näme? Ömrüňi gowy zada sarp etjek bolmaly, bedeniňi gowy zada ulanjak bolmaly, ylmyňa, bilýän zatlaryňa, haýyr-hasanadyňa amal edip, tanan haram zatlaryňdan gaçjak bolmaly we gowy ýerden gazanjak bol, malyňy nirden gazandyň diýip soraljak we gazanan malyňy-da gowy zada sarp etjek bolmaly. Adam oglundan soň eziz jemaat ýazan zatlaryndan, ýagny perişdeleriň ýazan zatlary bar, haýyrdyr, hasanatdyr, günädir, hemmesinden soraljak. Sorag edilenden soň amal depderiniň soňuna gelende, her kim okady, eden sogap işlerini, günä işlerini. Elbetde biz insan, Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Hiç bir adam öz eden sogaplary bilen diýýär. Eden amaly bilen jennete girip bilmez. Hatda men pygamber-de bolsam, ol diňe Allanyň rahmeti bilen bolar diýýär. Biz ynsan, ýalňyşaýýarys. Näme nisýän, neseýä, ýatdan çykargujy manyny berýär biziň öz adymyz bile. Şonuň üçin onda-da ýalňyşmajak bolmaly, Allanyň rahmetine umydygär bolup, sogapdan galmajak bolmaly. Hemme soraglar edilensoň, Allahu Teala aýtjak bendäge, näme diýjek? Ýa abdi, amilte hâzâ kullehu. Ýagny, eý bendäm, şularyň hemmesini etdiňmi diýjek. Hemme eden işleň agzyň bilen okajak zaten. Şularyň hemmesini etdiňmi diýjek. Feýekulu bende aýdar diýýär, Naam ýa Rabbi, amiltu zalike kullehu. Ýagny, hawa ýa Rabbi, hemmesini men etdim diýer diýýär. Feýekulullahu Teala, ýene-de Allahu Teala aýtjak, Enellezî setertuhâ fi'd-dunýâ aleyke we ene agfiruhâ lekel ýewme izheb fe innî kad gafartuhâ lek. Ýene-de Allahu Tealanyň rahmetiniň çägi ýok. Allahu Teala aýtjak, Men öňe etdim ýa Rabbi şu zatlary diýenden soň, men dünýädekäň günäleriňi örtdüm. Şu dünýäde-de günälerimizi örtýär Allahu Tagala. Ine toba eder-ow, ine biler-ow, şu aýybyny açmaýyn, şu gezegem şu eden günäsiniň netijesinde beladan men goraýyn bendäni. Belki gözüni açar, belki akylyny işleder diýip şu Allahu Tagala geçirimli bolup, geçirimli bolup dur. Ha oňa muňa düşünip-ä, edilen, aýdylan wagyzlara düşünip-ä toba etseň ne gowy, toba etmän gaty gidiberdiňmi, soňy ýa türmeden çykýandyr, ýa bir erbet bela-betere uçraýandyr. Emma ondan öň Allah Taala kän o ýürejiňizi bilip durandyr, kän ýerde örtýändir, kän ýerde aýbyňyzy ýapýandyr, kän belalardan goraýandyr. Hemme bela-beter biziň öz eden etmişimizden gelýär. Allah näme diýdi kyýamatda aýtjak şony. Men dünýäde kän günäleriňi örtdüm. Bu günem seniň etmişleriňi bagyşlaýan. Bar günäňi geçdim, ötä git diýip Allah Taala biz bilen ýene-de deň boljak däl, näme? Hasap ýetipde ýene-de Allah Taala rahmetinden umydygär bolmaklygy Kurany Kerimde de la taqnatu min rahmetillah meniň rahmetimden näumyt bolmaň diýýär. Ýöne ýene-de Allah iň soňunda rahmet edýän ekeni arkaýyn bolmaly däl eziz jemagat. Bilip bilgeşlin edilen günä geçiljek däldir diýýär kä alymlarymyz. Toba edilen günä, ahyr ýüreginde ökünji bolan günä geçiljekdir diýýär. Şonuň üçin gaýrat etmeli eziz jemagat. Allahu Teala bize perişdeler belläpdir. Olar sen kafir bol, jyn bol, kafir bol, insan bol, jyn bol, insan bol, kafir bol, mu'min bol, musulman bol, erkek, aýal, ýarawsyz, ýaraýan, nähili bol, hemme eden etmişleň şu ýaramaýan adamyň yňňyldysyna çenli ýazar diýýär. Hemme zadymy ýazyljak eziz jemagat. Allah ryzasy üçin gowy zat ýazylan bendelerden boljak bolaýlyň. Ine jemaat ýagdaýlar şeýle. Ýene-de Hezreti Ali radiyallahu anh şeýle aýdýar. Men diýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bilen otyrdym diýär. Olam diýär geçen ymmatlaryň ýa has takyk Israil ogullarynyň habarlary hakynda gürrüň edýär diýär. Israil ogullary şeýledi, öňki pygamberleriň ýagdaýlary şeýledi, ummatlaryň ýagdaýy şeýledi diýip, şol gürrüňi edip otyrdy diýär. Gürrüňiniň soňunda Hezreti Ala pygamber aleyhissalatu vesselam şeýle diýýär: "Ýa Ali, hakykatdan-da Allahu Teala Jibrail perişdäni. ymmatymyň ýagdaýlaryny habar bermek üçin iberdi diýýär. Bes Jebraýyl aleýhissalamam perişde-de şeýle diýdi diýýär. Ýagny Hazreti Ala aýdýar, Jebraýyl aleýhissalam meniň ymmatymyň ýagdaýyny aýtdy diýýär we şeýle diýdi diýýär. Eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Jebraýyl aleýhissalam aýdýar. Seniň ymmatyňdan birnäçe adamlar hasap bermek üçin Allahu Taalanyň öňünde durarlar. Soň göýä dawagär dawagäri bilen gepleşişi ýaly onuň bilen gepleşerler diýýär. Pygamberimiz haýran galýar. Dawagär dawagäri ne dawa edip gepleşýär-de. Men edemak, men etdim, sen edeňak, sen etdiň, sen berersiň, men bermen. Seniň ymmatyňda şeýle birleri bar diýýär. Nauzubilla Allah görkezmesin. Ýene Allahnyň rahmetine umydygär elbetde. Allah bilen dawagärlik ederler diýýär. Men etdim etmedim diýip diýýär. Onda Pygamber aleyhisselam diýýär, Eý doganym Jebrail, beýle gepleşmäge kimiň güýji ýeter diýýär. Olary maňa bir tanatsaň diýýär, näý, meniň ymmatymdan Allah bilen diýýär, duranda Allah bilen gürleşende dawa etjegi barmydyr diýip, Pygamber aleyhisselam soraýar. Onda Jebrail aleyhisselam jogap berdi diýýär, Olary açyklamak uzak wagta çeker. Ýöne Rabbymdan rugsat alaýyn we soň seniň ýanyňa gelerin diýip, meniň ýanymdan birnäçe wagtlyk gitdi diýýär. Ýagny men Allahdan rugsat alaýyn, ol uzak bir gürrüň diýýär. Allah rugsat berse, ol Allah bilen dawa etjek ymmatyňy men saňa tanadaýyn diýýär. Soňra Jibril aleyhisselam birnäçe wagtdan ýanyna gelýär, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna. Ýanyna gelensoň pygamberimiz soraýar, "Eý doganym Jibrail, seni näme zat güldürdi?" diýýär. Şol wagt gelende Jibril aleyhisselam pygamberimiziň ýanyna gülümsäp gelýär. Gülümsiräp gelýär, Pygamberimiz soraýar, Ýa Jebraýyl, seniň meniň ýanyma gülümsäp, hol bir bolar-a, çaga bir ýalňyşrak hereket eder oňa käýäbem bolanok, bir bir hili bir zada begenýän ýalam däl, bir zat manyda bir gülki bolmazmy? Şon ýaly gülümsäp geldi diýýär. Jebraýyl aleyhisselam sor, Muhammet aleyhisselam sordy, Ýa Jebraýyl aleyhisselam diýýär. Seni meň ýanyma gülüp gelmeklige näme sebäp boldy diýýär. Näme sebäpden sen meň ýanyma gülümsäp geldiň diýýär. Seni näme güldürdi diýip soraýar. Onda Jebraýyl aleyhisselam jogap berýär. Eý Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem, şu wagt birnäçe geň hekaýatlar boldy diýýär. Edil şu mahal birnäçe geň hekaýatlar boldy diýýär. Pygamber sallallahu soraýar, näme hekaýatlar boldy? Onda Jebraýyl aleyhisselam aýdýar. Birinji hekaýat saňa wada beren hekaýam diýýär. Ýagny Näme wada beripdi? Kim Allah bilen dawa etjegini aýtjak diýipdi-de. Şo hekaýat diýýär. Bilgin, eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, kyýamat güni bolanda Allahu Teala her bir adamyň amal depderini berer. Bende kitabyny alar we oňa seredip okar. Haýyr we şer eden işlerini biler diýýär. Bir-birden eden işlerini okajak. Allahu Teala sorajak o bendeden, eý bendem, Kitabyňy okadyňmy? Bende biçäre aýtjak, Hawa, ýa Rabbi, okadym diýjek. Ýöne hergiz amal depderimdäki işlerimi edemok men diýip aýdar diýýär. Men bu ýazylgy zatlary men etdim diýip ýazylgy bol, men edemak bu işi boýun almaz diýýär. Allah Taala sorajak, bu işleri senden başga biri etdimi? Sen etmeden kim etdi ol işleri? Sen etdiň diýip ýazylga. Onda bende aýdar diýýär, Eý Rabbym, bilmeýän diýýär. Men bilemak bu edeni. Öz eden işlerini okaýar. Men bu işleri edemak diýýär. Senden başga kim etdi diýýär. Men bilemak diýip jogap berýär diýýär. Allah Celle Celaluhu sorajak ondan. Hakykatdan ne sen gafyl wagtyň eden etmişleriňi ýeke-ýeke ýazan kiramen kätibin diýen perişdelerim bardy. Olar ýalan zady ýazmaýarlar, şolar ýazdy muny diýer diýýär Allah Taala. Kiramen kätibin ýazypdyr, sen edipsiň. Gapyldyň, nebsiňe uýýadyň, edipsiň şu işi. Bende ýene aýtjak diýýär, Ýa Rabbi, ýazyjy perişdeler olar seniň bendäňdir, ýagny guluňdyr. Islän zatlaryňy aýdarlar, meni seniň bilen ýeke-täk goýmaýarlar. Ýazanam bolsalar, sen adylly hökümdarsyň, olaryň diýenini eger şaýat bolmasa kabul etme diýip aýdar diýýär. Bak, Allahy öwredip ugrady. Ýa o perişdeler diýýär, meň ýa hemişe meň ýanymdan aýyrmas diýýär, ýöne sen diýýär, şaýady bolmasa kabul etme diýýär, o bendäň diýýär, seň isläniňi aýdýar diýýär. Allah saňa günä iş et diýip isledimi? Indi Allah Celle Celaluhu näme diýjek? Eý bendäm! Kim saňa şaýat bolsun? Hemmesi meniň bendäme, bendelerime diýer diýýär. Sen kiramen kätibin perişdelerini. we olaryň olaryň ýazan zatlaryny dawa edýärsiň diýýär. Ýani kiramen kätibin seniň eden zatlaryňy ýazypdyr, sen dawa edýäň ony men o şaýat tutjak bolsam hemme zat meň bendäme, meň guluma, meň ýaradan zadyma diýip diýýär. Bende şonda-da boýun alanak, Hawa ýa Rabbym diýýär. Men öz üstüme şaýady diňe özümden bolsa kabul ederin diýip aýdýar. Gitjek ýeriň nire özüňden aýdylanda. Ýagny diňe öz üstümden, öz agzalamdan bir zat şaýat bolmasa, başga zat şaýat kabul etjek däl diýip, Allaha şert goýýar. Allah adalatly, rehimdar. Huzurda diýip, dowzaha atyp goýbermeýär. Soňuna çenli rehimdarlygyny, rahmedini sunýar. Allah Taala aýdar diýýär, Eger özüňden şaýat getirsem kabul edermiň we boýnuňa alarmyň diýýär. Günäleriňi boýnuňa alarmyň diýýär. Bende-de hawa ýa Rabbym diýip söz berýär. Indi seret yzyna. Allah Taala gudratym bilen geple, hakykatdan başga zady aýtma, çünki bu günde batyl zatlar öler diýip, o bendäň diline höküm edýär. Bendäň diline gürle hakykady, batyl zat öldi, hakykat gürle nämeden bolsa diýip, dilinden soraljak diýýär. Dilem näme edeni, ýagşysy bol, ýamany bolsun hemme zadyny aýdar diýýär bendäň. Şu işi etdi ýa Rabbi şu diýip. Öz diliň aýtjak. Bende ýene-de aýdýar, Ilahym, We meniň hojaýynym, hormatlym we eýäm, hakykatdan-da diliň maňa höküm edip bilmeýänini sen bilýäň-ä, sen bilýäň. Onuň tebigaty geplemekden aýrylmaýar, onuň şaýatlygyny kabul etmeýän diýip aýdýar diýýär. Men dilimiň şaýatlygyny kabul edemak diýýär indi. Ol dünýäde wagtynda meniň duşmanymdy, men näme günä gazanan bolsam, şol sebäp boldy diýer diýýär. Seniň pygamberiň, ýagny pygamberiň hadysyny getirýär Allahu Tagalaga näme diýýär? Dil hakynda şeýle diýdi, ýa Rabbi, dil adamyň duşmanydyr diýip diýýär. Senem adalatlylyk bilen höküm edýäň diýýär. Duşmany duşmana şaýat etme, dilim meň duşmanym, a pygamberim aýtsa diýjek diýýär. Nauzubillah. Dilimiň şaýatyny kabul edemek, o meň duşmanym, o maňa diýýär, gowy zatda şaýat bolmaz diýip aýtdy. Allah ýene-de bendesi bilen deň bolana Allahu Teala aýtjakdy. Meniň saňa başga şaýatlarym hem bar. Ýani Allah hakyky sabyr eýesi kim? Allah. Oňa näme diýersiň diýýär. E başga-da şaýadym bar, olaram getireýin, oňa-da näme jogap jogap berjek sen diýýär. Bende aýdardy, ondan soň geplemerin ýa Rabbi. Ýene bir şaýat getir, ondan geplemerin diýip söz berýär. Allahu Teala onuň iki elini aýdýar. Bendäniň eden işleri hakynda gürläň diýer diýýär. Ol iki elem bendäň eden ýagşy amal ýagşysyny ýamanyny hemmesini aýdar diýýär. Ýene-de bende aýdýar, Ylahym sylaglym we eýäm, sen bizi sen bize ilçi iberdiň. Ol hem bize şerigaty getirdi we seniň rugsadyň bilen onuň yzyna düşdük. Hatda sen aýtdyň, Men ýuti'ar rasule fekad ata Allah. Allanyň aýdanyny Allaha diýýär. Näme diýýär? Kim Resula boýun bolsa, onuň Allaha boýun boldugydyr. Aýat bar-da, kim Pygamber aleyhissalama boýun bolsa, o Allahna Allaha boýun boldugydyr. Şu aýaty ýatladýar. Yzyndan näme diýýär? Allah Taala aýdar diýýär. Meniň ilçim şerigatda näme zada buýurdy saňa diýer diýýär. Bende aýdar diýýär. Şaýat bolmakda bir şaýat ýeterlik däl, iki şaýat gerek diýdi diýýär. Sen pygambere boýun bol diýdiň, bizem pygambere boýun bolduk diýýär. Seň diýýär pygamberiň dem diýýär, bir zatda iki şaýat bolmasa kabul etmäň diýip aýtdy diýýär. Iki el bir şaýadyň ýerine gidýär diýýär. Men men bir şaýadyň ýerini kabul edeýin, ikinji şaýat bolmasa bu eden işlerimi kabul edemak diýip aýdýar diýýär. Şaýat bolmakda bir şaýat ýeterlik däl, iki şaýat gerek diýdi diýýär. Iki elem diýýär bir şaýada gidýär diýýär, men kabul edemak diýýär. Ikinji şaýadyň saňa şaýat bolsa karar berip boýun alarmyň diýip ýene-de Allah sabyrlylyk bilen ikinji şaýadam getireýinmi diýer diýýär. Bende hawa ýa Rabbi diýip jogap berýär. Allah Taala-da iki aýagyna buýrar diýýär. Siz bu bendäň eden işleri hakynda näme diýýäňiz? Gürläň we hak şaýat boluň diýip aýaga ses beriljek. Aýak gürlejek. Bu meniň bilen ýöräp, ýagşy-ýaman iş etdi. Hemme amalyna şaýat bolar. Bende sagyna-çepine seredip, agzalaryna haýran galar we olara käýinip aýdar diýer, Eý, agzalarym! Men sizden başga zat däl, belki men-ä siz, sizem men diýer. Men Rabbym bilen siziň bähbidiňiz üçin çekeleşýän. Ýagny men ýansam sizem ýanarsyňyz diýýär-de. Men siziň bähbidiňiz üçin çekeleşýän. Men sizden beter nadan görmedim. Sizi goraýan we siz özüňizi oda atýaňyz diýip, aýagyna, eline, diline aýdar diýýär bende. Emma agzalary o bendä näme diýjek? Sen bizi nadanlyga we kimlige ýöňkediň. Sen beter nadan, senden beter nadan görmedik. Biz buýrulanlar her bir zady gepleden Allah bizi gepletdi. Soň ol bende utanar diýýär, haýran galar we boş ýagdaýda galar diýýär. Nauzubillah, şon ýaly soňuna çenli müjadele etjek bende, jedelçilik etjek. Emma soňunda boş çykjak. Allanyň öňünden hiç. Allahu Teala biziň gizlänimizem, açyga çykaranymyzam hemme zadymyzy bilýär. Allahu Teala ol bendäni dowzahyň perişdelerine buýurjak perişdelere ýüzüni ýatyryp ýere süýräp, ýere südenekläp dowzaha äkidiň diýer diýär. Söz berdi. Dili şaýatlyk etdi, kabul etmedi. Eli şaýatlyk etdi, bir şaýat. Ýene bir şaýat diýdi, aýagynam şaýatlyk getirdi. El aýagy bilen sögüşdi. El aýagyn sen özüň nadan, sen nefs, Allah Taala sana erk irade berdi. Şu sogap diýip seň akylyňa tanatdy. Sogabyň netijesinde gowulyk bardygyny bildirdi. Şu günä diýip saňa tanatdy. Nebsiňe uýup şo günäň işini diýenini etseň, zyýanyň bardygyny aýtdy. Sen-de Allaha ynanýardyň. Sen etdiň, sen nadan diýip aýdandan soň, bende biçäre galjak, Allah-da perişdelerine buýurjak. Allah utdy-da, elbetde Allah utjak. Ýüzüni ýere südenekledip dowzaha äkidiň diýjek. Ýene Allah Ar-Rahim. Elhamd Fatiha surasynda näme? Ar-Rahman Ar-Rahim diýýär. Rahman şu dünýäde kafyra-da, bendä-de deň rahmet eden Ar-Rahim. Hamd senalar bolsun Rabbima. Kyýamat mahşer gününe diňe we diňe Musulmanlara rahmet etjek Allah ýene-de rahmetini esirgejek däl, gysganjak däl. Bende bialaç şeýle diýjek. Ýa Rabbym, rahmetiň nirede? Sen rehimdarlylaryň rehimdarysyň. Allah Taala aýdar diýýär. Şeýdip gygyryp ugraýar bendem. Sen rehimdarlaryň rehimdarysyň, hany seň rahmetiň? Meň bilen deň bolma diýip bende gygyryp ugranda Allah Taala aýtjak. Rahmetim musulmanlar üçin. Eger sen boýun alan bolsadyň, onda saňa ihsan hasyl ederdim diýýär. Boýun almadyň sen. Boýun alan bolsaň, sen rahmet ederdim diýer diýýär. Bende ýene durjak gel. Ýa Rabbym, eý Rabbym, hakykatdan-da men kem-käsli, ejiz we eden işlerimi boýun alýan, ýöne otdan gorkyma şol eden işlerimi Eden işlerimi boýun almana gorkdum, boýun alyp bilmedim ýa Rabbi diýýär. Ýene bende ejizlik etjek. Allahu Teala la taqnatu min rahmetillah, meniň rahmetimden näumyt bolmaň diýýär we şony-da kyýamatda subut etjek, aýtjak, Eý perişdelerim, bendäni jennete alyp baryň, men onuň günäsini geçdim we ony bagyşladym diýer diýýär. Alla hamdy senalar bolsun eziz adamlar. Soňunda rahmet etjek. Ýöne soňunda rahmet bar ekenow diýip bile bile harama ýapyşmaň, bilip durup halaldan gaçmaň eziz jemagat. Perişdeler olary jennete alyp gidenlerinde şol perişdeler aýdarlar diýýär. Indi günäler geçildi. Iň agyr gün ýaňky çekedeçikli gün geçdi. Indi jennete barýarlar. Perişdeler jennetiň agzynda aýtjaklar. Bendelere näme diýjek? Kehf surasynyň 54-nji aýatyny okajaklar diýýär. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ve kânel insanu eksera şeý'in jedela. Ýagny, hakykatdan hem ynsan örän jedel, jeňňel edijidir diýip, Allahu Tagalanyň Kurany Kerimde Kehf surasynda bende jedelçidir, jeňňel edijidir diýip biz barada habar berýär. Şu aýaty ýatladar diýýär. Heý, siz boýun alan bolsaňyz bir mahal jennete girerdiňiz rahmetine duçar bolup. Siz hakykatdan hem jedelçisiňiz, jeňňelçisiňiz diýip, bendeleri bir utandyrjak perişdeler. Yzyndanam, Eý Allanyň bendesi, Allahu Tealanyň rahmetine girdiň diýip, Hijr suranam okajak. Sen jedelçi, jeňňelçi diýýär ýaňky aýaty ýatlatjak. Hijr surasynyň 46-njy aýatyny ýatladybam näme diýjek? Bolsa-da size Allah Tagala rahmet etdi. Allah Taala rahmetini sizden gysganma diýip şu aýaty okajak diýýär. Jennetiň agzynda durundy. Zordan dowzahyň agzyndan gaýtdy. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Perişdeler diýjek. Udhuluha bisalamin aminin. Elhamdülillah. Ol insanlara, ýani jennetilere aýdyljak, rahatlyk bilen sag-aman giriň ol jennete diýiljek. Ine eziz jemaat. Allahu Teala owwaly bilen-ä iki jumga mundan öňki aýdan bihasap eden işleri hiç haçan Allahu Teala hamdy-sena aýtmaklykdan gapyl bolmaýan adamlaryň hataryndan. Ýani hasap-hesip edilmän göni jennete äkiljekdiler-de. Ýadyňyza düşende geçen jumalar aýdypdyk. O näme? Hiç bir dünýälik işi ony Ybadatdan alyp galmaýan adamlar. Allah üçin haýyr-hasanadyny kesmeýän, Allah'yň beren rızkyndan haýyr-hasanat, zekat sadakasyny kesmeýän adamlar we gijelerini ybadat edýän adamlar. Näme diýdik? Bir hasap gitjeklerdir diýdik. Elbetde şol adamlardan boljak bolmaly. Ýöne ýene-de bolsa Allah Teala rahmetini biz insandan gysganjak däl. Könelerde kiçikäk bir ýaşululardan eşiden zadymy size ýatladaýyn. Bende diýýär, kyýamat mahşer gününde sogaby, günäsi çekiljek, günäsi bir az-owlak azrak gelip, indi dowzaha pylança ýyl ýanmaly. Öňem ýatladyk, ýene-de ýatladaýyn eziz jemagat. Dowzahda ebedi dowzahlar kim? Kafyrlar ebedi dowzaha ýanjak. Emma namaz okap, Allaha iman edip, Allanyň we Resulynyň diýenini edip, emma şonda-da bolsa nebsine hakim çykybilmän günäsi köpräk bolan adamlar Günäsine görä dowzahda ýanardy, kimi bäş ýyl, kimi on ýyl, kimi ýüz ýyl, Hudaý saklasyn, köp görkezmesin, hiç görkezmesin. Şonda-da bolsa, günäsi azrak köpmi, meselem aýdaly, görkezmesin Allahym, bäş ýyl, on ýyl dowzahda ýanmaly diýip ugradyldymy, bäş-on ýyl ýanandan soň, günäsi ýuwulandan soň, iki sany suw bardyr diýýär. Birine salarlar, tene getirer diýýär azalyny. Şu beden halyna getirer diýýär, küllükden. Ikilenji atalaryny nurlandyrar diýýär. Ondan jennetde şo eden sogaplaryň barabarynda Allah Taala rahmet edip jennete äkitjekdir diýýär. Ýöne şonda-da bolsa jennetde şoň dowzaha düşüp dowzahda jeza çekip gelenligini adamlar biler diýýär. Maňlaýynda bir gara tegmil bolar diýýär. Ondan şo gara tegmilinden jennetiň içinde-de utanar gezer ýörer diýýär. Ýöne ony-da wagtyň gelmegi bilen Allah Taala rahmet edip o gara tegmilem pozar diýýär. Çünki jennetde ebedi ýaşaýyş bar. Allahym onam görkezmedin. Näme üçin? Hemmämiz namazyň içinde iň soňunda egnimize salam bermäkäk nämäni okaýarys? Şu duany okaýarys. Allahümme gfirli we li walideýye we li ustadi we li jemi'al mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahümme rabbena atina fid dunya hasene we fil ahireti hasene we qina azaban nar. Şu duadan belli bolýar, şu duanyň soňundaky aýatdan belli bolýar. Dogry hody hiç kime görkezmesin ezizim. Näme diýdi? Dykgat bilen diňläň, ylaýyk wagtymyzam şoňa ýetjek inşallah. Allahümme gfirli, eý Allahym magfyret et bizi. We li walideýe, enemi, atamy, ata-babalarymy rahmet eýle. Magfyret et, günämizi geç. We li ustadi, halypalarymyzy bize ylym öwreden halypalarymyz, ussatlarymyzyňam günäsini geç, magfyret et. We li jemigil we jemigini, kimleriň? Wal mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat. Erkek aýal mu'min, erkek aýal muslimleň hemmesiniň günäsini geç diýip diledimi? Seret, ýeriň ýüzünde hemme ötüp geçen we günümizde ýaşaýan bendeleriň eneň, ataň, halypalaň we tanaýan tanamaýan erkek u aýal hemme musulmanlaň, mu'minleň günäsini geçirmegini dilediň gerek? Yzyndan näme? El-ahýai minhum wal-emwat. Haýatdaky ýaşap ýörenleriniň, minhum wal-emwat, we ötüp geçenleriň, ölenleriň-de günäsini geçip, hemmesini dilediň. Allahu Tealanyň Kuranda öwredişi ýaly, ýene-de doga goşduň, dile goşduň näme? Rabbena, eý Rabbymyz biziň, atina fid-dunýa hasana. Şu dünýämizi hasanat bilen, gowulyk bilen aýlandyr. We fil ahireti hasene. We o dünýämizi kyýamat mahşer gününde bize hasanat bilen aýlandyr. Indi seret. Hemme erkek u aýal, hemme mu'min musulmany, halypalaň, ata-babaň bar, ölüsin dirisin dilediň gerek, rahmetini. Dirisin ölüsin hemmeni dilediň. Yzyndanam, näme, şolar üçin, özüň üçin näme, şu dünýämiz gowluk, şu dünýäň gowluk bolsa, hemme zadyň gowluk bolmaly, aladasyz bolmaly-da. We fil ähireti hasana. We o dünýämizde hasanatlyklar gowluk ber diýdiň. Indi o dünýäň gowluk boljak bolsa, jennete düşmeli. Ýaňky şu Rabbena atinadan aşagy şu aýat şu Bakara surasynda Allah Taala bendelere öwredýär, şeýle dileg et diýip, pygamberimiň üsti bilen. Öz öwreden dileginde näme diýipdir? Şu dünýäň hasanadyny, gowlugyny dilediň, o dünýäň gowlugyny dilediň, durubermelilämi? Ýok. Wa qina azabannar. Allah Taalaň özi aýtdy. Ki diýmek sakla diýmek ezizim. Wa qina we bizi sakla azabannar. Dowzah odunyň azabyndan diýip sora menden diýýär Allah Taala. Özi heder etdirýär, sakyn diýýär. Häý, seresap bol, şu dowzahyma düşüji bolaýmagyn diýýär. Dowzahyň odundan meni saklawer diýip hergiz menden diläň, şoňa düşüji bolaýmaň diýýär. Azanda näme diýýär? Allah beýikdir, Allah beýikdir diýdi. Pygamber Allah Taalanyň birligine, ondan başga ybadat edilýän zadyň ýoklugyna şahadat berýän, güwä geçýän diýdi. Muhammet aleýhissalamyň berhaklygyna güwä geçýän diýdi. Yzyndan haýýa ales-salä, geliň namaza diýdi. We haýýa alel felah diýip gygyrdy. Näme üçin? Kyýamatyň alady etdi. Haýýa alel felah. Geliň gutulmana, felah bolmana. Nämeden? Namaz okaman, Allaha sejde etmän, günä meşgul bolup, günäň netijesinde-de dowzaha düşenlerden bolaýma. Şol netijesinde dowzaha eltýän günä zatlardan felah bolmana, gutulmana gel diýip azana goşdy. Ýaňky magfirliň duasynda näme? Dowzahdan goranmaklygy özüň saklap diýip aýratyn bu dünýäni hasanat bilen aýlandyr, o dünýäni hasanat bilen aýlandyr diýen soň arkin bolaýmaly näme? Şonda-da aýratyn dowzah odundan men saklap gör diýip dile diýip Allah Taala bize öwretdi. Diýmek, dowzah oduny hiç bir ynsana görkezmesin. Şuny-da aýdaýyn eziz jemaat, käbir rowaýatlarda gelýär, Bu bir mysal dowzah odunyň şiddetlidigini düşündirmäne. Indi gürrüňimiz üç jumga kyýamat barada boldy. Munam siz ýerlikli bolar diýip düşünýän. Adam aleýhissalam ýerde ýaşap ugrandan soň, elbetde dört pasyl bar. Ýerde sowuk gyş pasly gelýär. Adam aleýhissalam Hawana rahmetul radiyallahu anha radiyallahu anhum olar üşejekler, üşediler diýýär. We şonda bir ýylylyk isleýärler. Jebraýyl aleýhissalam Allahu Tagaladan ýylylyk isletdirende, ýagny Adam aleýhissalam howany üşeýär diýip Allaha habar berende, Allah bilip dur elbetde, bar dowzahdan bir ýylylyk ert diýip diýýär. Dowzahyň perişdesinden bir kiçijik bir azajyk ýylylyk al-da ert diýip diýýär. Jebraýyl aleýhissalam bardy diýýär, dowzahyň perişdesine aýtdy diýýär. Külünji ýaljak bir ot ber, ýerde adam üşeýär, şoňa ýylylyk gerek diýip aýtdy diýýär. Dowzuň perişdesi aýtdy diýýär, näme ýer şary eretjek bolýaňmy diýip diýýär. Künje ýaljak dowzuň ody ýeri ereder diýip aýtdy diýýär. Jebraýyl aleyhisselam Allah Taala habar berýär, Allah Taala dogry aýdýar diýýär. Zerre ýaljagyny sora diýýär. Baryp zerre diýýäni bir tüň garaňky jaýa günden uçgun yşyk düşende uçgunjyk bolýandyr. Şol ýaljagyny sorat diýýär. Dowzahyň perişdesi sakçysy aýtdy diýýär, Eý, Jebraýyl, bu zerre ýaljak ody ýere baraňda ýeriň köp bölegi suwdur. Öňden çykan suwa okeanlar, ummanlar biziň tanaýanymyz. Salgyn diýip diýýär. Salany gaýnaýar diýýär, umman gaýnaýar diýýär. Öçen halynda ert diýýär. Tüsseläp duran halynda ert diýýär. O tüsse diýýäni biziň tanaýan, biziň tanaýan odumyzyň soňundaky tüsse däl. Biziň tanaýan odumyz bar, şu odumyz. Dowzahyň zerre ýaljagynyň Ýer şaryň ýüzündäki hemme suwlara salnyp öçürilen halyndaky tüssesi şol ot. Şoň tüssesiniň azajygyna gaýnan suw üstüňe dökülende nähili ajy çekýäň? We ýa şu tüssäň özüne ýansaň şu dünýäde nähili ajy çekýäň? Nauzubilla, eziz jemagat, pikirlenmeli zadymyz, ýadymyzdan aýyrmaly däl zadymyz, Allahu Teala rahmetini aňsatjak zatlaryň ugrunda goýupdyr. Namazdyr, orazadyr. Eýleki halal, haram zatlaryň halal zada dowamly ýapyşyp gelmek, haram zatdan dowamly gaçmaklyk-da namaz we oraza bilen bolýandyr. Binamaz bolup, bioraza bolup, hiç haçan dowamly halala ýapyşyp, dowamly haramdan gaçyp bolýan däldir. Aý men namaz okamasamam ýüregim ak diýýänlere ýetirmeli biz şony. Allahu Teala westa'inu Allaha sygynyň. Ýani meň ýüregim ak, men Allaha sygynýan namaz okamasam diýýänlere aýat aýdýar Allah Taala. Westa'inu maňa sygynyň, nähili sygynmalydygyny men özüm gowy bilýän diýýär Allah Taala. Meň isleýşim ýaly maňa sygynyň diýýär. Näme diýýär? Bis sabri we salah. Sabyr etmeklik we namaz okamaklyk bilen maňa sygyn diýýär. Wa innaha lekebiratun Ýöne şol namaz okap, oraza tutup, sabyrly bolup, şo görnüşde maňa sygynmaklyk lekebiratun, kyn geler, agyr geler, kime? Illa alel haşiin, meger diňe haşiinlerden başgasyna namaz okap, oraza tutup Allaha sygynmaklyk kyn geljek eken. Haşiin kim? Allaha bolan söýgüsi, Allaha bolan imany püre-pür bolan, ýüreginde joşan adamlar. Diýmek, biz namaz we orazadan gaçmajak bolsak, namaz we oraza bize kyn gelerini islemeýän bolsak, ýüregimizdäki Allaha bolan imanymyzyň joşaryny gazanmaly. Ýüregimizdäki Allaha bolan imanymyz haçan joşjak? Juma namazyndan gelip, wagyz-nesihatlary diňläp, oňa amal edip, Allah we pygamberi barada köpräk biljek bolmak, alymlaryň yzyna düşmek, batyl zatlaryň yzyndan gaçyp, Kyýamat güni barada, Allah we Resuly barada habar berýän zatlary öwrenmek elbetde. Gaýrat edeýliň, gaýrat edeýliň, dindar bolaýlyň, çünki dindarlykda bu dünýe o dünýe saadatymyz bardyr. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecma'in et-tayyibin et-tahirin. Allahumma rabbana ya rabbana atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana we qina azaban nar. Rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber.